Assalamu alaykum eziz vatandaşlar. Inha garaşylýan pursat gelip ýetdi. Olam 7-nji dekabr. Hepdeniň bazary güni 2025-nji ýyl. Şu hepdeniň bazary güni bugunam aýyň 4-ü, 4-nji güni size nälelik protesti, mitingi barada saat 17:00'da welaýat häkimlikleriniň öňüne çagyrýas. Bu çagyrşy dogry düşünmeňizi isleýäs. Çünki biz bu çağırışda esasy maksadymyz her kimiň nähilek derdi problemasy bar bolsa şolaryň gelip gatnaşmagyny isleýäs. Näme üçin? Biz welaýat häkimlikleri arz şikaýet aýtmak üçin welaýat häkimliginiň öňüne salgy beremzok. Hepden bazary güni hemde. Esasy maksat her kimiň öýüne wagty, işe gitmeýän wagty massawy ýagdaýda goşulyp her kimiň nähilek derdi bar bolsa gelmegi we köpçülükle nälelik bildirmek. Yani senin okuwçyň taşary ýurtda, Rossiýada, Türkiýede okaýar we sana pul geçirip beren okmy. Banklar senin hakyny ýýärmi? Puluny geçirip beren okmy ýa-da geçirip beren üçin para soraýarmy? Senem bar. Senin bir hosaryň türmede bir kanun otyrmy ýa-da otaýdaky şertler gowy dälmi? Senem bar. Ya jaý alyp bilen zokmy? Ya jaý aljak bolup puluňyzy giderdiňiz, arz etdiňiz arzanyňyz diňlenmedimi? Senem bar. Yani bu diňe häkimligiň çözüp biljek zady däl şeýlede. Maksat şonuň öňündäki giňiş meýdançada jemlenmek. Şonuň üçinem 7-nji dekabrda watandaşlar sizleri 17:00 Türkmenistanyň wagty bilen 17:00 hemmäňizi welaýat öz bolýan welaýatyňyzdaky welaýat häkimlikleriniň öňüne massawy protest miting gatnaşygyna çagyrýas. Ve o taýyk isleseňiz Serdar Berdimuhammedowyň Gurbanyň suratlaryna alyp çykyp bilersiňiz, eliňize baýdaňyza alyp çykyp bilersiňiz. Bu ýerde esasy soňky girdilen jerimeler bar. Neme ýol hadisalar üçin girdilen jerimeler 4 esse, 10 esse galdyrılan köp zatda. Aýlyklar bolyn galdyrylmady. Budjetnikler, sizin aýlyklaryňyz köpeldirenok, geçinip bilen zokmy, ýaşap bilen zokmy, sizem baryň. Yani kimiň näme ardy derdi bar bolsa, gelin watandaşlar 7-nji dekabrda saat 17:00 welaýat häkimlikleriniň öňüne üýşeliň. Hemmäňiz garaşýas, welaýat häkimligi arzymyzy aýtmak däl, maksat şonuň öňüne üýşmek. Ogun welaýat häkimlik işläne we diýenlere de aýdýas. Welaýat häkimligiň özü geler, siz üýşseňiz ondan gaýgy etmäň. Esasy massawy ýagdaýda, ýani köpçülükle ýagdaýda näleligimizi bildireliň. Sag bolun, salykda görüşeliň.